döwürlerde Gündogaryň halk döredijilik eserlerinde giňden meşhur bolan Ependi lakamly bir wäşi, degişgen adam bolupdyr. Halkyň durmuşyna mahsus milli aýratynlyklary özünde jemlän, il-günüň söýgüli gahrymanlarynyň birine öwrülen, hemişe şadyýan Ependiň adyna aýdylýan şorta sözler, ýomaklar, degişmeler agyzdan-agyza, dilden-dile geçip, biziň döwrümize gelip ýetipdir. Bizem Ependiň ady bilen baglanyşykly şorta sözler esasynda wakalaryň birnäçesini surata düşürdik. Günüňe güleýin Ependi, günüňe güleýin. Hä, bu-ýa ýene köne heňine başlady-ow. Başlaman beterem başlaryn. Haçan bizem il-güne meňzäp, il-güne goşularys, hä? Şony aýtsana sen maňa. Ahow, heýjan hatyn, nämede kem zadyň bar? Hana mal diýseň malyň bar, süýtli etiň bar, iki sany towugyň bar, giden mal-garaň bar ana. Waý, Ependi, utan şeý diýmäge, utan-a sen. Iliň bir gapysyna sered-ä. Sygyr ýerinde sygry bar, düýe ýerinde düýesi bar. Seň nämäň bar? Bolar how keýwany hemmesi bolar Alla sagynsaň bolmajak zat ýokdur. Dogruda şeýdip dogry zat aýtsamam gygyran bolýa. Hany bar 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 aşyňy bişir menem öz işlem bilen bolaýyn. Eý Hudaýjan eý Allajan bereniňe şükür jan Allajan ynha Hudaý berse guluna getirip goýar ýoluna eý Allajan Heý heýjanjan Heýjan hatyn! Ine, gördüňmi? Alla sygynsaň, bermejek zady ýokdur. Ine, gyraty mellegimize getirip daňyp goýaýypdyr. Aý, Allajan, bereniňe şükür, Taňry ýalkasyn, Allajan. Salowmaleýkim, Ependi aga. Waleýkim. Oňat mädele. Hudaýa. Ýeňňemem tap bir gowumy? Ýok, bir bissimilla. Äý, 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 äý. Aýyr, aýyr, düş. How, o nähili düşmeli? Düş, peläket atdan. Aýyr lagry. How, näme boldy? Aýryl atymyň ýanyndan diýýän. Be. Nämäň ýanyndan? Nirä münüp barýaň? Meň atymmy? How, Ependi aga. How, näme diýjek bolýaň, Ependi aga? Näme näme diýjek bolýan? Nirä atlanyp barýaň? Nirä atlanyp barar öýdýäň? Oglanlaň ýanyna barýan. Barsaň bar, pyýada git-de, meň atym bilen näme işiň bar? How, Ependi aga, o nähili seň atyň, how? O näme meň atym? Bu at meň atym ahyry. Goý-aý, peläket, goý! Aýryl aňryk. Hol, öý meňkimi, seret. Öý seňki? Ha, öý meňki bolsa şu ýer kimiňki? Şu ýer. Ýerem seňki. Ýer meňki gerek? Hawa. Şun ha, şu ýatan pil kimiňki? Ine. O pilem seňki. Ana şo gygyryp duran aýal kimiňki? Aýalam seňki. Aýalam meňki bolsa şu atam meňki bor-da ha onda. Ependi aga, oýun etmesene, meni işimden alyp galýaň. Aý, goý, aýyr peläket et diýsene. Aý, kema sen meni işimden alyp galyp dursuň. Aýryl atyň ýanyndan. Aý, Ependi aga, beýtmesene how, Ependi aga. Bu at meňki ahyryn-ow. Goý, haraý, at-a meňki-ow. Ependi aga, onda näme diýsene, bul işi goý, kazy çözsün. Çözsün çözýän bolsaň. Ýör kaza gitmeli bolsa Ýör, ýör. Dur, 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 bu durşuma gitjek däl. Ha. Men bir işläp ýören adam. Bir işikde barsam maňa kazy ynanmaz, elbetde saňa ynanarlar. Donuň ber. Ondan giderin. Aý, bolýa, şu don bahanaň bolmasyn. Me geregiň şu don bolsun. Getir. Al Ependi aga. Getir. Häzir gaýrat. Hana ber bärik. Hä. Ha. Boldumy? Häzir, häzir. Ha, menem saňa şu dony bereýin. Me. Getir. Aý, Allajan. Hudaýa şükür, Allajan. Denne şükür. Häzir. Allah. Hany men şuň ýeňini tapaýyn häzir. Hä? Boldumy? Hä. Ýör onda kaza. Telpeňem ber. Hä. Telpeňem ber. Çalşaly. Me. Me. Getir. Ine indi gidäýseňem bor. Ýör. Eliňi aýyr, eliňi. Aýyr, aýyr atdan eliňi. Hä. Haý, kaka. Ependi aga! Hä? Sen meň atyma dawa et. Heleý diýip atym babaý atym atym diýip. Oň muny sen bolmaýan zat ahyryn Ependi aga. Bolýa şo näçe bolanakmyşyn. Gow gow atyň meňkidir daşyndan görnüp dur ahyryn. Goýaýt peläket ýalan sözlemek işiň ýöne. Häzir o dawa. Dawany kazy çözer. Çözer, çözer. Sen-ä zat diýmeseň ýöne bu mellegime eýe çykjag-aý walla. Ýok-how, mellek seňki ýöne at otlamana bar. Goý, goý, biderek gürrüň etme, peräket diýse. Bä. Essalawmaleýkim kazy aga. Waleýkim esselam. Gel göni. Salowmaleýkim kazy aga. Waleýkim esselam. Tüweleme güneşläpjik otyrmy? Hawa, güneşe çykarsaň geliň, geçiň. Kazy aga, dawalyja geldim. Özem gaty bek dawaly geldi. Hä, alyp gelýäňizmi ýogsa? Kazy aga, ynha şu meň atyma dawa etýär. Ýa, Ependi aga, beý diýmesene. O nähili? Özi meň atyma dawa etýär. O nähili dawa etýär? Ol men biriň geplesene, näme boldy? Aý, Kazy aga, men aýdyp bereýin. Hawa. Neme, hany sen aýtsana. Şu ýaňky görkezen öýüm kimiňkidi, hä? Hü, öý seňki. Ha, seňki eken. Hawa. A, ýer kimiňki, ýer? Bu ýerem seňki. Ha, seňki eken. Hawa. Onuň ýaňky şol öýde gygyryp duran aýal kimiňkidi? Ha, olam seňki. Ha, seňki. At kimiňki? Atam seňki. Ha, ha, at meňki. O nähili seňki? Ýöne mellegini otlamana bar. Görsene, görsene muny, görse muň tapýandyr. O nähili seňki bolýar? Öz diliň bilen aýtdyň-a seňki diýip. Hawa. Sen näme dawa edýäň, hä? Ýok, at bar, kazy aga. At bilen makan ugraşarlar. Ugra diýýän. Utansa näme haýran galan bolýaňmy? Ýüzünde utanç ýok, görýäňmi? Häý, ýalan sözleýän, häý. At meňki, at seňki. At seňki eken aga. Kazy aga taňar ýalkasyn, taňar ýalkasyn. Kazy aga diýýän-ä. Hä. Siz bir kazy. Hä. Hawa, halal kazy. A siz-ä eşeklik edip ýörseňiz, menem at münüp ýörsem gelşiksiz bor. Siz gowusy şo aty alyň. Men? Hä, maňa-da eşegi berip. Haý, Ependi ýöne muň yzynyň hiç hili oýny ýat ýok gerek? Ýok, kazy aga, gaty arkaýyn bolgun. Men eşek alyp gidibereýin-ä. Aý, onda bolýa. Taňry ýalkasyn, kazy aga, taňry ýalkasyn. Gelipdir, gelipdir. Taňry ýalkasyn. Bolýa, kazy aga, taňry ýalkasyn. Bu nähili boldy-aý? Bir ependijik gel bakaly, gözüňe görkärin sen. Eý, Ependi aga, bu näme etdigiň boldy? O näme, näme etdigiň, o nähili näme etdigiň? Atymy ber ahyryn yzyna. Ahaw, inim, men saňa hiç kaza gideli diýdimmi? Hä, özüň diýdiň. Ana indi atyň kazydan al, mende at ýok. Näme? Atyň kazy aldy. Hä. Aty kaza berdiňmi? Hawa, kaza aldy, mende at ýok. Awy, inim, ber inim. Ha. Gowusy men seň donuňy bir bereýin. Ber, ber. Me, donuňy bir menden al. Ine. Al. Al. Nesip etsin donuň. Taňry ýalkasyn. Wiý, me, telpegiňem. Getir, telpegiňi. Hä, bolýa. Saglykda görşeli. Hüm, donuňy al, telpegiňi al diýen bolup. Duruber bakaly, sen Jagaş ependi, menden almytyňy alarsyň. Hüm! Gorkmaň, how, gorkmaň. Şu gorkaklyk uly zat däldir. Atamyň atasynyň atasy gorkaklyk uly zat däldir diýip aýdypdyr. Dogry aýtýaň. Çekmem dykylyp gelýäňaý. Bir gorkmaň iňňe gara ýöräýä arkaýyn how. Äleýt walla. Näme? Şu şagaldyr gurtlaňam halys etdaý gygyryp diýýäler. Sesi galman geçdaý. Bagyň üstünde şagal gurt näme işlesin-aý? Be. Aý, şu soňky şagallaň gäwäz aýlanyp ýör how. Hä? Çykyberýär şular dyrmaşyp diýýäler. Muňa seret. Sen näme ýatyrsyň? Ha? Tur-a, näme ýatyrdyň bärde beýdip? Ýokarda şagallar boljak bolsa, yşakda gezäýeli. Tursana-aý! Yşakda-da gezýän zatlyk däl-ow. Senem-ä bir tapdyň taýda. Men erteden bäri düşündirip otyryn-a size, how, gorkmaň diýip. Bir merdiräk bolaýyň-a, how, gorkmaň-a. Haleý diýip, bir arkaýyn duýuň özüňizi. Hawa. Beg sargap goýberdi, şol duýgurak boluň, how, hiç gorkmaň. Bizi goýberseň. Goýber-ä elimi. Ýolluň-a ýene. Aý, elimi alyp ýetişýäň-aý derrew. Elim dur-a duran ýerinde. Gorkmaň diýip aýtýan-a men size, how, näçe dykylyp bir giňräk. Mert boluň hany. Oho. Garaňkylyk näme-aý? Çepbäň çykmaly beýgi. Hä, şu dagmy şu? Hawa. Ha, o dag diýsene. Hawa. Eý, her gezek men-aý. Ne bije çaýlyň. Hawa, hawa. Eý, ýok, bije bir diýmäň-eý. Hä. Özüm gideýin. Bar. Bar onda. Ha berekella. Bor-a şuň ýalam. How. Eý, üstünde oturyň galman. Daň atyp gelýär. Birdellem irkileli. Bolmasa ertir gözüňe çiş kakylan ýaly. Üns berme. Ne bor? Geç özüde. Näme boldy? Näme boldy sen? Hey, walla jene. Sen näme geldiň howşaý? Otura garaňky howsy, ikä men alyp giderin. Al alyp git alyp gidýän adam gelmeýin Ara bak. Eşitdiňmi? Özüňem durdumrak bol, merdemräk bol how. Birden ependi geçip gitse näme diýýäň? Ýagşam birden iş bitirjek adam-aý walla. Beg sargap goýberdi, şol göz gulak boluň how diýip. Gorkma how gorkma. Gorkamok. Şuny iberdik bolmaýan hiç ynjalygy ýok-da. Şu irkilip galaram ependi geçerem. Indi onuň bege näme jogap berjek? Men gideýin. Sen nirä? Onda sen gidip gel bari. Aý ýok, men-ä gitjek ýok. Men gitjek gaýdyp goýsaň otur onda şu taýda. Sen näme gitjek bolýaň? Dagy näme edeýin, gitjek gaýdyp dursaň. Oho, oň ýalam bir zat bormaý? Bela. Hüş gelewer, äý gelewer. Hüş! Hüş gelewer. Taşlap gidiberdimkäni. Geldimi? Haydi. Haydi öyle. Haydi öyle. Ay! Olay size wara. Näme üçin samynlykynyň haltam men size? Sen näme gitdiň bu taý? Näme gygyrdyň, gygyrdyň, gygyrdyň. Sen niýe aýak goýdan gezýärde beýan beýan zyglaýardyň. Sen götdinler diýýär. Kowdum guşlary. Näme kowduňyz? Guşlary. Guşlary, guşlary. Şuny özüne äkitmesek gaýtmaýar bäri. Bile gidäýeliň, bile duraýlyň şo taý. Hä? Bile duralyň. Hawa. Üçümizem bir ýerde. Hawa. Ýörüň hany şeýdeliň. Bolmasa bizden iş beren bolmaz how. Ertir hä tez gelip sorar. Hany ertir. Turuň! Eý! Eý, hany Ependi? Hany Ependi? Hany Ependi? Hany Ependi? Hany Ependi? Goý, men-ä sizden sorap dur. Hany Ependi nirde? Çyk, çyk! Men häzir, häzir, häzir. Çyk! Çyk! Bulary men häzir tabşyrdym-a. Häzir. Gelýärmi? Gelýärmi? Gelýär. Hany? Gelýär. Hany? Gelýärmi? Gelýär. Eý! Getir bärik. Gelýär. Gel, gel. Bärik gelýär. Esim esim eşegim Hem ketjal hem ketjesiň Edäýmeseň diýenim Okaryn men tepbedin Edäýmeseň diýenim Okaryn men tepbedin. Ataň algyr har golak, eneň algyr har golak. Ot getirseň düldülüm, suw getirseň argamak. Ýorgalygym ýorgalak, eşejigimi görpelek. Alnymdan gelse gapgyn, Ardyňdan gelse depgin, Özüň başyňy çarap, Gije otymyň tapgyn. Gyşda ýelim sürersiň, Odun aşak berersiň. Tomus harmanym döwüp, Däli döwran sürersiň. Düldülim sen hop diýip, Gullugymda durarsyň. Ýorgalyk ýol bedewi, Çulum bolgun her işe. Gulum bolgun hemişe, Ýör düldülüm ýörişe. Gulum bolgun hemişe, Ýör düldülüm ýörişe. Dikgirde. Dikgirde. Aňňaryp bir hekgerde. Dur diýen men saňa. Dur diýen haram eşek. Wah men sen näme üçin çalyşdym saň. Dur diýen eý. Dur diýen men saňa. Hey! Hey! Hany tahýaň? Bagdan gaçdy. Bagdan tahýaň däl-de, sen gaçandyň-a, ho! Tahýa menden weli biledik, gelýände tahýa. Eý, onam epen bildi näme? Ýany ýok, gaýçyny alar. Esasy eşegiň arada galmaly. Soň alar. Ýuwaşyň. Häzir bildirmän, assyrynlyk bilen eşegiň kellesine güýüp aýryp, özüň diýip ýerine gitmeli. Biz ikimizem eşek alyp gaýdarys. Aý, sen gitme. Bijan oglan aglamaz. Bijan sen. Sen gitmeli, men gitmeli, bu gitmeli. Sen gitmeli, men gitmeli, bu gitmeli, sen gitmeli. O nähili men gitmeli-aý? O näme bijan oglan aglamaz, sen gitmeli. Ýamaşka, ýamaşka. Bäh! Git ol, sen gitmeli, men gitmeli, bu gitmeli, sen gitmeli, boldy da o. Hany indi özüň sana. Men gitmeli, sen gitmeli, sen gitmeli, men gitmeli, sen gitmeli, sen gitmeli, men gitmeli, sen gitmeli. Hadi. O, gepi köpeltme, git bu terör. Gel Näderler känäý? Ehe. Dur diýen men saňa. Muňa derek men tertigi alyp gelýärem. Dur men beýläme öwrüleýin diýen. Wah, elim elim ýetäýse bolýar. Öwrüleýin diýen bolşuňa seret häzir. Häzirje gara sen söz gelýär. Wah, wah, wah. Seniň bar bola. Men öl myžžyk edip goýaýdym muňa seret. Sen meni ýykarsyň, hä? Ýykarsyň öýle. Bärik gel. Ýöräý diýen men saňa, ýöre! Ýöräý, how, ýöräý! Masgara etdiň-aý, soýa kanal soýa, indi bir git-dä! Baraly saňa heýjan gülli orunça taýýarlapdyr. Gaýrat et! Ýöräý! Her döwrüň, her zamanaň özüne mahsus şatlygy, şagalaňy bolýar. Ine, daşyndan sadaja görünýän bu obaňam wäşisem bar, degişgenem. Garaz, bu obaň adamlary diýseň şahandaz. Eýsem, bu obada yşga düşýänler, yşgyň jebrini çekýänler ýokmuka? Elbetde bar. Ine bu söhbet, sadaja pukara ýigit. Ol bir täjiriň Gyrmyzy diýen gyzyna aşyk. Gyzam Söhbedi çyn ýürekden söýýär. Ýöne bulaň söýgüsine gyzyň kakasy garşy. Söhbedem bu ýagdaýdan çykalga tapyp bilenok. Sebäbi ol Gyrmyzyny alyp gaçaýyn diýse ne aty bar, ne-de ulagy. Galyň töläýin diýse ne puly, ne-de maly. Ýa birini sawçylyga ibereýin diýse, ne hossary, ne-de dost-ýary bar. Eýsem, aşyk-magşuklaň dadyna kim ýetişerkä? Aşyk-magşuklaň çyn söýgüsi ýeňermikä ýa-da täjiriň gözlerini gapan mal-mülk, baýlyk? Han göreli, bu wakaň soňy nähili gutararka? Oglanlar, geliň-eý, basymrak boluň! Baý-bo! Molla ependim, Bizans ýurdunyň kaýsaryny ýesir alyp gelýärmi? Janaý, gel ynha men saňa gazan bazardan şi Müsür eşegini satyn aldym. Meň mollam Müsür şasynyň hazynasyny oljalap gelýän ýaly-how. Ene, ota-da şuň bilen gidersiň, çöpe-de şuň bilen gider, suwa-da şuň bilen gidersiň. Kör söwda diýsänim. Şu eşek diýip getirýäniňem şu mahlukmy? O nähili mahluk, men muny gyzan bazardan saýlap aldym, how, hargulak eşek. Waý, toba, toba! Eşek bolaýşyny, hany bir seret! Seret, näme seret? Çynmy sen, arwahmy? Häý! Jähennem boluň! Jähennem boluň! Eşek öwrüldi! Eşek öwrüldi! Öwrüljek däl. Eşek öwrüldi! Aýra ozalam ölüp adam öwrülip laý öwrüljek däl bi. Aý molla ependim, sen molla ahyry. Oňa bir köçümet goýar, Derrew eşege öwrüler. Çöder, eşege öwrülýän men saňa. Eşege öwrüldi, masgara etme, eşege öwrülýän. Öwürjek meni. Molla, öwrülesi gelenok dämi? Dur bakaly, şuňa bir eşek oýnuny görkezeli-le. Heýjan hatynyň oklawyna adam çydamaz, how! Eşek bolup çydasaň, Hudaý ýoly berersiň. Adam bolma, eşege öwrülýän. Öwürjek däl. Öwrül eşege. Öwürjek däl. Gelýär heýjan gelýär. Gelibersin. Hä, senjagaza bir oklaw oýnuny görkezeli-le senjagaza. Eşek oýnuny görkezeli. Men adamdym ozal adamdym men. Ýöne men bar-a enem-atamyň ogry bolup gaharyny getirdim. Hudaý alaman meni syrtlap duran eşege öwürtdi-ä men nädeýin-aý? Elbetde sen eşek bolmasa seni adam diline düşürmezdim. Bize eşek gerek. Bize ot getirýän, suw getirýän eşek gerek. Eşek ogry. Men bar hakykatdan hem eşek. Bazary baglap duran eşekdim. Ýöne sen 25 teňňä derek 30 teňňe berdiň. Oba ýetip gelýärkäm, Eý, Allajan, edeniňe şükür diýdim, ol meni adam öwrülip duruberdi. Kimiň dogmasylygyň bilen işimiz ýok, 45 teňňämizi tap, eşek öwrüliyle, eşek öwrüliyle saňa. Meni ogul edip alyp, meni ogul edip alyp, gul edip alyp, men seniň 45 teňňäňi ödärin-ow, ödärin. Berýär-de 45, 55 bolmaly. 65 teňňe. 75 bolmaly. 85 bolmaly şol aga. 95 bolmaly. 100 teňňe bolmaly, 100, 100 bolmaly, 100. Dur-ow, dur, meni ogul edinäýiň ýa talaban ediniň, ödäýin men şony. Aý, aý, Allajan, meni gaýrat et, ýok ýaly eşege uraweri-eý. Eşek bolup çydaýmasaň, bulara adam bolman çydar ýaly däl. Hä, sen bizden ölübem sypmarsyň, gülübem sypmarsyň. Şeýdip eşek bolup sypaýmasaň. Äý, hargulak eşek, senden gulam bolmaz, talabanam bolmaz, eýlekem bolmaz, ogulam bolmaz senden. Häzir men muny äkidip eşegiň ýerine daňaýyn, eşek ýatakda. Ýa sen eşege bolarsyň, ýa-da şo teňňäni tapyp. Hä, sen ýa eşek bolup bizden sypaýmasaň, gülübem sypmarsyň, ölübem sypmarsyň bizden. Berkje daň şol, berkje! Gel bäri. Sen ýa şo 45 teňňäni taparsyň, ýa daryň eşegi ogurlar. Molla, molla, ben men durubereýin dur. Duruberme, eşek ýatanaly. Gel. Aý, oňa girjek däl. Girersiň. Gir diýýän. Girjek däl. Gel. Eý, Janjan! Hany maňa bir çaý ber. Be, muny utjak bolmaly däl. Mundan bir zat edip sypjak bolmaly. Beý, mundan çyksam-a görer. Be, heý, hä, geldiňizmi-aý? Geldik. Beý, meni bir zat çykaryňsana-ow. Dur, ýuwaşrak bol. Hä? Eý, çykaraýyň-da bir zat edip. Çykaýyn. Bärden çyksam görýär-ä. Eý, ýüp ýog-a. Mehow ýüp, ine ýüp. Muny utup boljak däl, mundan sypjak bolmaly. Tutduňmy? Häzir garaş. Çek. Elin, elin, elin uzat. Ýüpi çek. Ay, men, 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 men. Ay. Şoý diýýärmi şo? Aý, ýöne nähili edilýär onda? Ady, agzyňy aç. Ady diýme ho. Ow, agzyna salmadyň-a ony. Salmaly däl, ho, şeýle bolmaly. Sizden arly boldum däli şeýle. Eşek demesini geýmem. Gürreme, gürreme. Ikiňiz zerarly boldum da men şoň ýaly. Bol öwür ony, ony. Nähçi göreli. Eltip bereli, ho, eşegimi eltip sa kaýyl-laý. Öýüne bir girsin-ä, dur göreýin. Giripdir-ä, ýör, gitdik. Girä-migre. Taýagy siýegiň sakla, ýuwaşrak bol. Girdi, içine, içine girdi. Sen gelipjek, men-ä geljekde ozalam ýaňy çykdym a muň içinden. Men-ä geljekde bije taýynmy? Aý, bije diýmäge özüň girýän. Çek, çek, çek. Bir girdik daň. Daňda çykaw ýok gol. Ay boldy. Girdi. Daň. Daň bir ýeri. Şana daň. Hana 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 daň diýen bar. Sen çalt çykaw ýe, senem taýak ýesiň gelýär. Çyk. Daňda çyk. Çyksaň gaty görmegin. Ýöre. Deli. Nire? Öý bu ama. Bu hilämiz bolmada görüp dursuň. Häzir begiň ýanyna barsak, teňňe ýerine töňňe alarsyň. Bar sen ýit şu taýdan ýitirim ony. Näme üçin? Biz başga zat pikirlenjek bolýas. Bar. Bolýa bolýa. Bar bar bar. Ependi görse işimiz gaý. Nirä ýörejek ow, barmagyň kelläňe dyk bir zat pikirlen-ä. Sen ökdä çepbe. Tapdym! Ýuwaşrak bol, tapsaň şuny ýaly dabara gerekmi, tapdym diýäý-de ýuwaşjadan. Bolmasa-da. Hawa. Tapdym. Ýöräli. Ependi aga! Aý, Ependi aga! Ependi aga, salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Oňat ýagdaýlar. Bir daýy, geliň. Ependi aga, bize bir işilçe geldi. Hä, aýdyber. Agyr ýükümiz bar, eşek gerekdi. Eşek? Hawa. Eşeg-ä ýok oglan gel. O nähili? Oý, o Ependi aga, eşek bardyr, o bar bolaýmasyn? Ýok. Bar bolaýmasyn Ependi aga? Bolaýmasyn Ependi aga? Menden gowy bilýäňiz, mende eşek ýok. A sesi gelip dur-a, how, Ependi aga, nätdiňiz-aý muny? Bar-a. Äý, oglanlar sizem aý. Maňa ynanmasa eşege ynanýaňyzmy? Hä-häýt, oglanlar, eşek ýok. Äleý walla tapan hiläň ursun. Beňe näme diýjek indi? Gör öňe düş. Huý. Bäh, şularam yzymdan galman geçdi. Ýaňky deý ýurt dogrudan eşege öwrüläýdimkä? Men gowusy barlap geleýin ony. Toba, toba. Eşek öwrüläýipmi? Hä, soraber sen. Meň ýüz tyllam bermejek bolup eşek öwrüldiň, hä? Ýok, zyýany ýok. Maňa-ha eşek bol, ha adam bol tapawudy ýok. Maňa esasy Heýjanjanyň işine, ýumşuna ýarap ýörseň bolýar. Eşek bolanyň gowy maňa. Hä, gördüň dämi, men diýenimi etmeseň, Hudaýyň gahyryny getirsin, ine boljagyň sen. Hany ýör, eşek. Ýene adam öwrülmäkäň, ýükümi bir çekeýin. Berme. Hany ýör. Heý jan how! Näme kakasy? Sen aşyňy taýýarlaber. Ynha dynyp barýan menem. Aşdan arkaýyn bol kakasy, ine bişipjik barýandyr aşyň. Mes toprak dagy tüweleme. Ynha mundan bol hasylam alarys inşallah. Nädersiň? Soňundanam heýjanyň bir unaşyny içeris welin, ýadawlyk el bilen aýrylan ýaly bolaýar. Essalawmaleýkim ýaşuly. Waleýkim essalam. Ýaşuly armaja. Bar bol inim, özüň arma. Neme? Men bir siziň ýanyňyza işliräk geldim ýaşuly. Aý berekella, berekella. Ýer bakaly. Maňa Ependi agaň öýüni salgy berip bilmezmisiňiz? Ependi agaň Hawa. öýi gerek. Öýi. Hä. Beterem salgy bereris inim. O nirräkde ýaşaýar? Näme diýsen inim. Hany, gulak as. Hanha, hol öýi görýäňmi ýokarda? Hawa. Anha şol Ependi agaň öýüdir şol. Hä, dogry. Sag bol ýaşuly, Taňry ýalkasyn. Beýle aňsat taparyn öýtmedim. Ömrüň uzak bolsun. Bile ýalkasyn inim. Sag bol. Bar kaly. Derrew yzyňa dolanaýmazmykaň? Ýeňňe salowmaleýkim. Älik salam ogul. Ýeňňe, o bi Ependi aga ýokmuka? Haý, ýok bola. Sen näme adam oýnajak bolýaň? Ýok ýeňňe, men adam oýnajak bolamok. Ýöne ýaňky ýaşulam Ependi agaň öýi şu taý diýensoň, gaýdyberdim-dä Ependi agany idäp. Haý, han ogul, şu hälden bäri gürrüň edip duranyň Ependi aga-da şol. Wiý-a, şeýlemidi? Bolýa ýeňňe, men onda ýeteýin oň ýanyna. Gaýrat et ogul. Haý, Ependiň bar bola. Ependi aga. Oňarýaň-aý, Ependi aga. Häli gelemde aýdaýmala Ependi agadygyňyzy. Näme diýsene inim. Sen meni soramadyň, men öýümi soradyň. Menem saňa öýümi salgy berdim. Aý, Ependi aga, oňarýaň-aý walla. Ependi aga. Men hawa. Men öz-ä siziň ýanyňyza bir ullakan haýyş bilen geldim, Ependi aga. Şeýlemi? Hawa. Ha, aýdyp otur, haýyşyň bolsa hany diňläli. Aý, şu. Göýä çal! Haw! Aşyň-a taýyn bolandyr, gelewür basymrak. Aý, berekella. Barýas, barýas. Myhmanyňam alla gaýdyber. Bolýa, bolýa. Ependi aga, bu çöregiňizi iýip gelýänçäňiz men galan jeriňizi depip goýaýyn. Baryň siz arkaýyn çöregiňizi iýip gaýdyň. Inim, entek kän ýer depmeli borsuň sen. Şoň üçin bar-a, häzir baraly öýe. Ikijigimiz nahar başynda bir gowy çaýlaşaly. Ondan haýyş diňläris. Näme haýyşyň bolsa ondan görüberýäs ony. Bolýar ependi. Ýör inim. Gitdik. Ine kakasy. Hä, getir hany kep. Aşygy-da taýyn bolandyr ine. Berekella. Işdäňiz açyk bolsun. Iýiber oglum senem, hiç çekinme, iýiber. Al hany inim, al. Aý, berekella. Al. Bismilla. Sen inim çekinme-de artyn iýip otur. Näme haýyşyň bolsa-da aýt. Hum, iki gulagym sende. Iýiber, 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 çekinme. Aýtsam Ependi aga. Galpak Hannasy-a tanaýan diýdiňiz. Hawa, şu goňşymmy? Hawa. Hawa, hawa, tanaýan ony. Şoň boýy ýeten gyzy bar Ependi aga. Gyzy bar? Hawa. Ha. Gyzy bar oň. Ana şoň gyzyna men aşyk-da Ependi aga. Hä, aşyk diýsene. Hawa. A, ol ady bir şu töwereklerde köw-söw etýäň diýýändirsiň. Käriň näme inim seň, hä? Näme hünär etýäň? Meň kärim meň ellem Ependi aga. Men ussaçylyk bilen meşgullanýan. Ussa. Sary giden sandyklary alyp, bejerip, timarlabam satýan. Käriň-ä gowusy sende bar eken inim. On ýaly bolsa, on ýaly bolsa. Sen inim, näme et diýsene. Araba tapan-tupan köne sandyklaryňy ýükleýäň. Özüňem şu galpak kanatdan şu gabatyna gelersiň-ä. Şonda sesiň ýetdiginden zowladyp gygyrybergin. Näme diýip gygyraýyn? Sandyk ýygnaýan diý, näme diýersiň sen? Ependi aga. Şu gymmat bahadan alýan how diýip zowladybergin aýagallygyna. Ependi aga. Hä, hä. O diýýäniňiz-ä gowy welin, birden galpak handas çykyp, bir gymmat baha sandygyny çykaryp, satyn alýaňmy diýse men. Inim, sen ony alada etme. La teňňeleri men özüm bererin. Hiç zat alada etme. Şu näme diýse sen Alla gaýdyber. Bolýa. Inim, sen çekinme. Şu meň diýenimi et. Şonda gözli başlam borsuň, öýli işiklem bor. Bu meseläni men özüm çözüp bererin. Düşündiň dämi inim? Hawa, Ependi aga, Taňryýalkasyn. Ömrüňiz uzak bolsun. Bu eden ýagşylygyňyzy hiç haçan ýadymdan çykarman. Hany Ependi aga, bir myhman töwir edip berseňiz, menem işlem bilen bolaýyn. Ha, bor inim. Hany bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Toý bolsun. Sag boluň Ependi aga. Bolýa inim, sag bol, gelip dur. Heýjan how! Aý Heýjan! How, çal, barýan. Hany gel hany, seň bilen bir döwletli maslahat bar. Waý waý. Çal diýýän-ä? Hä. O ýaňkyja oglan işlije gelipdirmi? Hä, keýwany gelen döwlet diýýä. Hä. Özüň bilýäň-ä, biz bir halkyň adamsy. Waý, bolmanda näme? Şu meselede keýwany ýöne seň birazajyk kömegiň gerek boljakda. Haý, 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 haý. Haçan şu mensiz iş bitiren ýeriň bar seň? Keýwany, sen şeý diýäýeň-dä her gezek. Sen Galpak Hannasy tanaýaň. Tanaýan. Ine şoň gyzyna aşyk. Galpak Hannasyň gyzyna? O, boýy ýeten gyzy bar-da. Näme etmeli? Aý, men aýtdym onda oňa arabany alýaň da inim diýdim, üstüne tapan-tupan sandyklaryny ýükleýäň diýdim. Ýükleýäň. Ondan ony bejerýän diýse, onda olardan gymmat bahadan al diýdim. Ana. Boldy, ony açar, alar. Biz oňa teňňe bereris. Ony açar bolup içinden ot çykar. Aý. Gül ýaly bor-a. Aý, aý. Sen kimden soraý kaka? Menem şony seň bilen maslahat etdim diýdim-dä. Şony sen gidip şo gyzy görmeli. Görerin kaka. Seredemde gözelim bakyp doýmaýar. Aşgyň ody men erkime guýmaýar. Saçlaryňy diýip azara oýnaýar. Läläm goýmaýar. Läläm näz edýär. Şirin saz kimin söýgim duýmany Alaýar kimin. Läläm näz edýär. Şirin saz kimin söýgim duýmany Alaýar kimin. Çekeýin men seň gedemje näziňi Yzlap garap basyp giden yzyňy Aý dek ýüzüň saçlaň daraz oýnaýar Läläm goýmaýar. Heý jan. Näme? Ana, ýatmaga goýmadyň-aý, aly takyr edip. Bi, birazajyk ukymy alaýaýyn. Eý, ýatybersene bir. Beh, a goýaý şony, birazajyk soňrak edäý-ä şony. Eý, heý jan. Näme bir? Goýaý-a, birazajyk ukymy alaýaýyn-a. Ýatybersene bi. Aý, ýok, bolmaz, daýy, muň takyrdysyndan ýaňa ukyňy alyp bolmaz. Gowusy men eýwana gidip ýataýyn-da. Eý Allajan! Gaýrat et, maňa bir ýüz tylla ber. Men senden her gün dileg etýän. Jan Alla maňa ýüz tylla ber. Ýöne bir tylla kem bolsa-da alman. Jan Allajan! Sen eçileýin diýseň eçilip bilýäň-ä, gaýrat et, jan Allajan, ýüz tylla beräý. Ýöne bir tyllasam kem bolmasyn. Begim, begim, Ependiniň ýanyna baryp gaýtdym. Ependiniň jaýynyň depesinden gelýän. Hawa. Şowur dilegini edip otyr. Günde şowur dilegi. Eý, Hudaýjan, maňa ýüz tylla ber, ýüz tylla ber diýip dileg edip otyr. Bir teňňe kem bolsa-da alman diýýär. Senden dileýärmi? Hudaýdan. Bir tyllasy kem bolsa-da alman diýýär. Teňňesi kem bolsa-da alman diýýär. Geliň oňa teňňe oklap göreliň. Eý, dogrudanam alman. 99 tylla bolsa alman, eger-eger alman diýip Hudaýyň oňuna ant içdi. Aý, ýo, alar-laý. Gulagym bilen eşitdim, gözüm bile gördüm, almaz. Ýöne oklar ýaly bizde tylla barmy näme? Biz çepbe sende ýokmy? Teňňäm bolsa, siziň yzyňyza düşjekmi? Begim sende bar-a, beraý. Haý, bar begim. Neme? O birden ol alaýsa näme? Alman, alman. Bir teňňesini aýyrar. Ylaýyk 99 teňňe oklap gör. Ýo, neme, o, ýo, aý mende-de boldugy däl-ä, ýok-la. Aý, bardyr-laý begim. Bar-a. Ýog-a. Bar-a. Ine. Eý! Muny haçan alyp berdiň? Muny arada sakla diýip berdik-ä. Haçan sakla diýip berdim? Ýaňja gelýärkä agyr bolýar maňa diýip sakla diýmediňmi näme? Näçe tylla? Ýüz tylla. Ýüz tylla. Eýýäm sanyny bilýär. Ýüz teňňe bolsa bir teňňesini aýyraly. Ýüz, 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 ýüz. Hawa, hawa. Bir teňňesini aýyraly. Al begim. Onda kim gitmeli bor? Sen. O nähili men gitmeli-aý? Ýok-la. Sen gitjäň-ä. Bije atalyň. Sen gitmeli, beg gitmeli, men gitmeli, sen gitmeli, sen gitmeli, beg gitmeli, men gitmeli, sen gitmeli, sen gitmeli, sen Eý, her gezegem bir bije atyşmak bormy how? Bar şu gezek seň özüň git. Aý bolýa-laý begim. Şu teňňäňem al-da git how, bar. Ana. Ýer bolýanda dilegde boluň. Bolýa. Öz-ä iş bitiräýjek ýaly how. Dilegde boluň-a diýdi. Hawa. Her gün senden dileg etýän. Eçileýin diýseň eçilibilýäň-ä, jan Allajan. Ýüz tylla ber. Ýöne bir teňňesem kem beräýme ber. Biri kem bolsa-da alman. Jan Allajan. Eçileýin diýseň eçilip bilýäň-ä sen, jan Allam. Ýöne bir tylla kem bolsa-da alman. Jan Allam, ýüz tyllajyk ber. Togsan. Bi. Näme 99 bolýar? Täzeden sanaý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Eý, jan Allajan, men saňa ýüz tylla teňňe ber diýdim-ä, bir teňňe kem bolsa-da alman diýip aýtdym gerek, jan Allajan. Maňa 99 tylla gerek däl, ýüz tylla teňňe gerek diýip aýtdym-a men saňa. Hä. Düşündim Allajan, düşündim. Daşynyň gabam bir teňňe, diýmek, ylaýyk ýüz teňňe bolýar. Heý. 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 Sen näme? Nämä gülýäň? Menem gülüberdim. Ýok. Hany ýüz tyllam? Ependi aldy. Kim? Begim ýaňy bardym Ependiň ýanyna. Bärden bardym, jaýyň depesinden okladym. Ependem almady diýsene. Aldy. Aldy-da şony. Sen ýüz teňňe beren bolaýma? Ýo, ine, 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 ine ýaňky beren bir tyllaň ine. Ýo, bul seň öz tyllaňdyr-da, meň tyllam. Meňki 99 tylla okladym men, ýaňky sanap beren o 99 tyllamy okladym. Haw, bu ýalňyşlyk bolan, hawa, onda näme diýdi? Okladym, ol näme diýdi diýsene. Hawa. Eý, Alla jan, men saňa ýüz tylla diläpdim-ä. Näme üçin maňa 99 tylla berýäň diýip, Hudaýdan naryş etdi. Hawa. Onuň şeýden bolýar duranlar. Hä? Hä, bir tyllasymyň daşy üçindir-ow, ýaňky teňňeleň gaby üçindir, diýip, ana. Eý! Almaz diýdiň-ä sen. Eý, aýtdym-a men size, Ependini aldap bolmaz diýip. Ýör-eý, düş öňe! Ýör indi alan yzyna! O nädip aljak yzyna? Ýör diýýän, men-ä ugruny taparyn, düş öňe! Baram sizden-dä. Häzir, häzir kaza baraly biler soň. Bar, bar, bar. Sen don geýdiň bilen näme? Eý, sen git. Sen don geýdiň, bar kaza, nasıl tylla. Ýok, sen näme diýdiň? 99 tylla bolup alman diýipdir çagşaň ýanyna. Alma diýdim, ýöne alýan ýüz däl. Näme üçin aldyň? Ýüz, ýüz däl, 99 al. Men ýüz alýan, ýör kaza. Ýok, bilemok, ýör. Jogap berersiň, ýör. Ýör, hany. Ene. Ene. Essalawmaleýkim. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Waleýkim essalam. Salawmaleýkim kaka. Waleýkim essalam. Ha, geliň. Kaka. Hawa, näme arzyňyz bar? Ynha şul adam her gün irden Allajan maňa ýüz tylla ber diýýär. Şu ýüz tylladan ýekeje tyllasy kemem bolsa alman diýýär. Menem gel şuny barlap göreýin diýip, bir tyllasyny kem 99 tylla okladym. Ine Alla oturyberdi. Indem yzyna beren-ä. Ýeri, sen näme diýersiň? Kazy aga. Heý, şul adamyň ýüzüne seredip bol. Hä, gowja seredip, kazy aga. Ýene bir gezek serediň. Näme kem bar? Gyşyň güni gan alyp boljakmy şul adamdan, hä? Ýok. Hä, seret, o tylla teňňe nirde ondan? Seret. Ha, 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 ha. Eý, bu tylla teňňe berjek adammy şu? Häzir görseň şu donuma-da dawa eder şu. Eý, waý, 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 bu, bu ne? Eý, eý, eý! Eýsem, şu don meňkimi? Şu don meňkimi? Ana, ana, ana. Hany meň donum, hany, hany, gül ýaly donum bar ahyry. Seň donuňmy? Eý, egnindäki zady görýäňmi? Muňa pul, pul. Ana, kaza. Ine, kaza. Heý, be! Görersiň ynha, oturyp-oturyp hä telpegime-de dawa eder şu. Telpek? Telpek? E, bolmany men telpegim ahyryn o. Men ne bolar seçenek? Kaza. Ýuwaş! Lal bol! Gara gaýa şerde. Ýok. Bir döwlet diýdi, gürleme. Kaza. Beletde. Ýok. Aýyp, o dawa, bu telpegi näme işiň bar, don bilen näme işiň bar? Gara gaýa şerde. Seçin. Ha, bir döwlet diýse näme töhmet atýaň? Penjagaşy bar, penjagaşy. Entek göreris. Görübereris. Ine-de kaza. Görüp Kaza. Taňry ýalkasyn. Ine, alyň kaza. Taňry ýalkasyn. Toý bolsa aýtdy kaza. Ýüzüne seredenim üçin iki, don üçin iki, telpegi bir beripdir-de, wah, telpegi-de iki beräýmeli eken-ä. Häý, bolýa-da. Bolşuňyz şu bolsa bar, hiç haçanam düzelmersiň onda. Begim, muny, muny bolmaýar. Näme edeliň diýsene how. Ýok, burada iýmesek bolmaz-ow, burada iýmesek bolmaz. Aý, şöyle bir maslahata geläýeliň how. Näme edeliň, how, maslahata geläýeliň diýip. Nätdiňiz-aý muny? Otur hany. Begim, näme? Senden galança bir batyr-a. Näme bar? Aýtaý bir azajyk. Ýar pyragam bolsa, tylla teňňejikler az bolup galandyr. Azajyk, azajyk. Hawa, azajyk. Oba baralyň, oba satyp diýeliň. Nätdiňiz-eý? Azajyk, ha, azajyk. Eý, siz näme mende teňňe goýduňyzmy-ow? Teňňe goýduňyz munda. Baryny ependä bermediňmi-how? Ýene menden tylla teňňe soraýarlar-aý. Näme etsek, kaka? Başgarak zat tapmaly. Näme edeli? Mende bir maslahat bar-aý. Hawa. Hawa. Oba gideliň. Oba gitse. Näme? Oba gideliň. Bir tans tapalyň. Ondan tylla teňňe alalyň. Soň bereris diýäýeris näme? Kim ol? Kim? Aýdaýyn men. Aýt. Ependini tanaýardy. Näme? Hawa. Näme? Ependi saňa gel bäri diýip gujak açyp otyrmy? Ependi saňa teňňe berermi-ow? Berer. Alarys, ber diýerdi, men aga ertir getirip berýäs diýip, alamzok getirmerdem. Näme biz ony amykgyl äkidip barýasmaý? Be. Dogrudanam-a, soňam bermäni. Hawa. Şeýdip Ependi aňňalak gapdy. Dogrudanam şeýdeliňmi? Ýörüň onda. Ýör gidelim. Aý, şu pikiriňiz-ä erbet däl-ow. Nahany bir oglan goýaýmakda lan. Eý! Äh? Sen näme edip dursuň-ow? Men ondan gysga ýol bilýän ahyry. Ýör şundan gideliň. Aý-ho, bolýa-how, ýör! Ýör-how, ýör! Hopbasyňrak ýöreseň bolýa-how. Agyz, ol oglana gözüň galmy? Seň göwnüň galanda bolýa-da, meň gözüm galmaly däl-ä. Ýör. Agy, gijä galaýma, çaltrak bol. Nirä nä? Nä düşjek? Hä? A kelse nä düşjek o taýdan? Bolanok o taýdan. Aha bir zat iýmeli bor. Düşüp bolanok diýip. Nä düş? Mundan aşaýyl mundan. Ýok daýy, bul aňsat Aý bolar. ýok la. Beý, be. Gel ol. Saklan! Ya Allah! Dur benim dur! Hey, hakla ahyryn! Ey, şu günki aç galanlygymyň bar sebäpkäri sen-le. Beh. Ýene bir zat bolsa men bolup durun. O näme men? Oňa näl senden? Şu 99 teňňäni bermedik bolsaň, gül ýaly naharlanmaly. Hawa. Eý, häzirem baryp-ba. Agzyňda suw galan ýaly bolup durmaň-ow. Ýerli ýerden diläberiň. Hawa, ýöne men diýip durman, sen ýerli ýerden diýiber. Sen, sen dile. Hawa, sen dile, ýör. Bir zat bolsa ýöne men bolup durman. Sen bolarsyň-da, bolşuň şu bolsa. gapymyzdan-ow! Eý! Beýle! Gelin, gelin, gelin. Men bilýän nirdedigini. Şeýle gitmeli? Ýok, ho, göni gitme. Eý! Eý, gel-le, how, nämäňe dursuň-ow? Eý, oglanlar! Daşarda adam ýok ekeni. Öýünde bolaýmasa. Eý, bar. Heý, bar. Öý, bar. Heý, bar. Adam ýok ýaly. Eý, özüňiz gygyraýyňsanaý. Ogul-aý, gygyraýaly. Ependi! Ependi! Ha, Ependi! Öw, Ependi däl how. Ha. Ependi aga diýmeli. Be, nähili? Ependi aga! Ha, Ependi aga! Ýuwaşrak how. Ependi aga! Ependi aga! Haw! Salowmaleýkim Ependi aga! Salowmaleýkim Ependi aga! Neme, Ependi aga, birazajyk gelip gitseňizläň. Hawa, hawa. Aýdaý ştaýda näme aýtjak bolsaňyz. Gaýrat et Ependi aga, gel, gelip gitsene. Ana gelýär. Salowmaleýkim Ependi aga. Haw! Ýo, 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 gelip git diýseň göni. Bärik gelip gidäýsene, nädýäň Ependi aga walla diýýär. Gelip dur Ependi aga, gelip dur. Alaý, özüňizem-de gelik git diýdiň, menem gelik gitdim. Äý, siziňem aýtmazda bahanaňyz gutaranok. Ine! Golaýrak gelseňizläň. Nemele, Ependi aga, biz bir haýyş bilen geldik. Gaýrat edip bize pul kazyr bersene. Hawa. Ertir getirýäs. Hawa. Hawa. Bary 50 teňňe. 50 teňňe bolsa bolýar. Karz. Hawa. Karzyna. Pul. Hawa, ertir getirip bereýin. Ertir, ertir getirýäs. Hawa. Pul, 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 pul. Pul! Pul, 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 pul. Diňe pul. Hany oglanlar men öýi göreýin. Bor, bor. Bolýar, bolýar, bolýar. Biz garaşarys. Ertire çenli garaşmanymyzda garaşarys. Garaşar. Tamam, ştaýda. Eý, näme gürlemän dursuň-eý? Ýene men soradym-da. A bolýan-da birimi sorasak, gowy. Aý, sen ulurak soraber ony. Ony baryny üstesine onuň epeni-depeni pul ber diýseň onuň bir özüni oýnajak ýaly bolar ol. Alaý, ýuwaşrak gürleşip bolanokmy? Hawa-laý, ala ýykyn. Gulagymy deşdiň-aý. Eý, gürleýäň-aý bir. Näme boldy? Sen ne agzyňa suw alan ýaly bolup dursuň? Sen pul dilemeldiň-dä, Sen näme asmandan düşen ýaly bolup dursuň? Diýmeli-dä bir zatlar. Be-heý, oglanlar, eý, dogrudanam şu bitiräýjek ýaly-how, hä? Alaý, walla, getirjek bolsa näme, gazyp alýam-ow. Getirmeli-dä basymrak. Şeýdip azgyryp dursaň adam getirmez pul seň ýanyňa. Äý, onsoňam-a, ýumşak edeniň, eglenenini dile diýipdirler-a-how. Egleneni dile, egleneni dile. A baryp sandygyň düýbüni göräýmeli, barmy, ýokmy? Ýok bolsa getirip beräýmeli-dä. Getir-dä. Ýoşak walla. Haý, oglanlar! How! Hany siz aýlanyp öýe geliň hany. Nämäňe begenýäň-ow? Ýok diýse näme bilýäň? Sen aý, Meňe ynam ýok. Berjek diýdi, hä? Efendi ha, salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Ha ýagdaýyndan soran ilk geldik Ependi aga. Aý, hawa, hawa. Efendi aga biz neme ýaňky Hawa, hawa. Geldi. Erteňe barsa bolýar. Hawa. Pul, pul, pul. Ependi aga. Bular getirmese men getirip bererin Şu Efendi aga. hökman getirýär. Oglanlar. Hawa. Şu sopul diýeniň-ä bady welin, ol Heýjanjan ony bazara alyp gidiberipdir, hä. Hawa. Dur, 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 dur. Eý, Ependi aga. Şu Heýjanjan şo puly bazara äkiden bolsa, bizi şondan şuňa çagyrman, şo taýda durkak aýdyp bilmediňmi-how? Men şony aýtjak bolan, biz ho taýda durkak aýdyp bilmediňmi? Aýtsaň biz gaýtjak aňyrdykkan. Näme aýdybilemok bu şataýda? Häý! Näme siz meni şundan şoňa çagyryp soraman duran ýerimde sorabilmediňizmi? Häk peläket! Bar owarra bolup. Sen näme bolup dursuň? Nämä gülýäň? Pul bermeden aýtdym-a men size. Gitdi pul, pul ýok. Geleli. Aý biläýin güläýýär. Eleý walla näme syr-syr dursuň-ow. Pul alman-a bir zat edip, a öldüm-ä men, ertirden bäri. Bolýa-laý. Bilýäňmi men gaharym gelýär, azykjam. Gaharly diýden gaharyňam geler-dä. Eý! Gülme diýdimi, gülme-de how. Syr salyp ertirden bäri. Ýörüň bir zadyň maslahatyny edeliň-le. Eý, näme etsek-ä indi? Gelýär! Hawa. Gelýär. Näme? Ependiniň şu edişine görä, baryp, Ependiniň ýatagyndaky öküzini boşadýar. Ne? Üstesine-de, Ependiniň towuk ketegini bar towuklaryna iýýär, ýumurtgalardan içýär. Beýtmäliň-ow, beýtmäliň-ow. Hä? Birden towuklar goňşularynyňky bolaýmasyn, how! Eý, eý, bize bar. Goňşusy bolsun, Ependiňki bolsun tapawudy ýok-ow. Milli Garnyny doýursak bolýar-da. Garnymy doýursak bolýar-ow. Hawa. Aý, sen degmesek gowy boljak ýaly. Degmesek öňe çykýaň. Bar zat burýar, sulaý walla. Al tahýasyny. Heý, ýigitler! Bar mallary şu taýda eý. Eý, bar malyny goýbereliň. Goýun öküzini. Hawa, baryň barman goýberiň hany. Eý, näme goýbereý? Sen zat degmäliň-le, näme zyýan etdi-aý size epeni şeýder ýaly? Eý, sen düýnden bäri dälirediňmi-eý? Hawa, ýeldirgediňmi? Asmandan düşen ýalak bolup dursuň. Näme bolýar saňa? Baryň, baryň goýberiň. Goýberiň. Geçälik. Geç. Eý! Geç! Daşynda dur. Gel, gel. Eý! Eý, şu daşa gowşa bar eken eý. Eý, öküz! Goýber. Toba, toba. Toba, küş, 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 küş. Aý, çylap bolaýdy walla. Berekella. Gowurdyň oglanlar. Bu bolşuna görä towuklaryny boşadalyň. Towugyny? Hawa. Heý, berekella, sen-de Ýerinde ýer ýumurtgalaryny alyp gideris. Ýörüň, gitdik, gitdik. Degmesek gowy dämi aýol? Gel how, Ýör how. Nätdi? Bolsa-da awumyz ganly. O näme bege ýumurtgany göterip dursuň? Men sakla şuny. Ber onam. Sakla. Ber onam. Eý, goý. Goýmaly. Hey. Eý, şeýtdi-de goýber, goýberdi. Aý, aňka bolsa sen näme goýberýäň? Sen näme o asmandan düşen ýalak bolup dursuň? Begim diýsene maňa näme? Eý, näme beýdýäň eý? Bar towuklar getir. Bar towuklar tut. Höý, senem-ä. Kim gör aňyrda garaşar. Ýeli. Men size gowy bir towuk getirip bererin, bir hezil edäýersiňiz. Towugyňyz derkarym däl-le. Men gowusy başga ýerik gideýin-le. He-heý. Ýer yzyny yzarlap yzyndan ylgan bolup ýörsüň. Ýer yzyndan ýetdiňem-dä. Näme diýjek diýsene. Waý-eý, näme? Waý, hiç zat. Waý, bul oglanyň sypatyny. Söýgi görküsimi? Ýürek päk bolsa, adam ýaşabilmez ýeke-täk bolsa. Aýyrsana, Agy dursana. Sogulýandan. Duraý. Dursana. Duraý jan. Nämeler samrap otyrsyň? Nämeler? Näme? Men size Hawa, bize. Gezmäne baraýjakdym bol öýüňizi tapamaklaý. Seň bizde näme işiň bar? Bir gören tanyş, iki gören garyndaş diýipdirler. Gyz oglan. Hä? Beýle garyndaşlyk açasyň gelýän bolsa, ejeň dagyny öýümize sawçylyk ugradaý. Bolýa! Ugrat! Kimi ugradaýyn diýsene. Şeýlelikde, Ependiň tabşyrygy bilen aýaly Heýjan aşyk-magşuklary maksadyna ýetirmek üçin oýlanyp tapylan pirimi düşündirmek üçin amatly pursatda Gyrmyzyň ýanyna gelýär. Heýjan Söhbediň Ependiň ýanyna gelendigini, bu ýagdaýdan çykalga tapyp bermegini haýyş edendigini Gyrmyza aýdýar. Hem-de Ependiň kellesine gelen pikiri bolşy-bolşy ýaly Gyrmyza gürrüň berýär we oň bu işde ýerine ýetirmeli wezipesini düşündirýär. Hany göreli, bu iş başa bararmyka? Galan zady Ependi agaň ikimiz gül ýazdyk etjekdik. Gowmy gyzym? Ana onda şo habary aýtmak üçin gelendim. Men-ä gideýin-le gyzym. Bolýa sag bol. Bärik gel diýen men saňa. Hä. Sen meni diňlemejek bolýaň, hä? Diňlemezmiň? Äý, Ependi aga, näme boldy? Näme bolar öýtýäň? Göläme käýäp durun, göreňokmy? Näme üçin käýýäň? Öküzim boşady, öküzim. Öküziň boşady? Hawa. Hawa, öküziň boşasa, onda näme üçin göläňe käýýäň? Bu göle boşasa, ondanam beter bor. Şoň üçin bu gölä käýäp dur. Hä. Sen. Haý, onda käýäber. Käýärin, näme käýemen? Sen meň diýenimi etmezmiň? Diňlemezmiň meni? Men diňlemesem. Hä? Diňlejek dämi? Gaý diňlärsiň. Şyňňyr diýdim-dälaýleý. Şyňňyrdap çyk girip, çyk girip, çyk ýördi. Şyňňyr, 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 şyňňyr. Bärik geläý-dä diýsene. Wah! Howa-da salkynlady. Ýogsa-da, Epeniň ýorganyny aýyp gaýdybereýin-laý. Öz öýüdir-dä, üşär durasy ýok-laý. Men häzir şyňňyrdym, azajyk garaş, men häzir gelýän. Şyňňyr şyňňyr meý, şyňňyr şyň, şyňňyr. Aýagym senmaý, ýüregimi ýardyň-a walla. Sen näme işläp ýördüň-aý? A sen näme işläp ýördüň bäri? Aý men-ä bir aladajygym bar-ow. Eýgilik bu ýorgan düşekli zatly-la. Wah, inim jan. Eýgilik nirden bolsun-aý? Hä. Hawa. Aý, inim. Hä. Meňem bu şu töwerekde seň ýalak köňül berenim bar-da, how. Hä. Ýöne bar-a, inim. Hawa. Oň meni halaýan-halamaýanyny-a bilemok. Ýöne men janym-tenim bile gowy görýän-dä. A sen oň öýüne sawçy ugradaýsaň bolmaýarmy? Waý, inimiň aýtýan zadyny. Ýeri men kimi sawçy ugradaýyn? Mende kim bar? Hossar barmy diýsene? Agam jan, men saňa gowy bir maslahat bereýin. Ýeri, näme? Hossarsyzlara hossar çykýan E? bir adam bar. Kim aýdy inim ol? Aýdaýsammyka? Aýtsana inim ol. Oň adyna E? Ependi aga diýýärler. Ependi? Aý, goýsana-aý. Hawa, sen gowsy, şo gyzy gowy görýäniň çyn bolsa, bar-da oňa derdiňi-aladaňy aýt. E? O saňa sawçylygy-da edip berer, toýuňam tutup berer. Wessalam, gep tamam. Şeýlemi? Hawa. Aý, bor inim. Bor, sagja bol inim. Gel, Sag bol. gutuşaýyn. Bor. Beý, gowy maslahat-a berdi-le welin, ýer epeniň iň soňunda ýorganyny ogurlamaň näme diýsene. Muny her zat edeýin. Gowsy men Ependä ertip bereýin-le. Şeýdenimden gowsy bolmazmyka diýýän. Dikgemi bärde. Ol bar-a, ol. Agşamam bir iýip-içmän zat etmän bärde galdy diýäs-de, bir emmaçylyk bar eken. Görýämiň? Hiý, bu oglanymyz aýdan bolaýsa Epende. Şolam ahmaldyr. A dagy näme? Ependi bolmasa ýorganyny salyp ýatyrmaz-a. Hawa, näme edeliň diýsene? Näme edeliň? Häzir ýorganyny ogurlany. Hawa, biriň alyp gaýdyň-a ýorganyny. Iň, bijaç seni. Aý, men alamok, sen al. Äý, men dursana-ow, bije diýibem. Bar, baryp gaýt özüň. Ýa özüň diýme-how, ikiňem bile baryp gaýdyň, baryň. Duranda, şol öli biläýmekler mümkin. Hawa. Hany baryň onda. Begim. Hawa, ýorun almasyna aldyk welin. Eý, dikdi ekenmi? Dikdi eken-ä. Özi eken-ä. Beý, be, gyt özi. Gör, gör ony, gör. Dur, dur, dur. Haý ogry tutup, haý etdik kömek edip. Ana ýatyberler-ow. Ýorganymy ogurlan bolsalar, düşekçämi ogurlamana gelenlerinde tutarsyň dary. Heý, peläket! Daň bilen sen bu ýerde näme işläp ýatyrsyň? Eşegimi ogurlanam sen. Görýän bolsadanam sen. Towugymy ogurlanam sen. Indi näme üçin geldiň? How, Epeli aga duraweri. Men seň towugyňy ogurlamok-a, how, nähili? Men-ä seň towugyňy ogurladymmy? Ogurladyň, towugymy ogurladyň. Towugyň däl-ow, Ependi aga, ýumurtgaňy ogurladyk-a. Nähili ýumurtga? Ana, ana, gördüňmi? Ýumurtgadan jüýje çykýar. Jüýje-de ulalyp towuk bolýar. Towukdan ýene ýumurtga bolýar. Bolýar-a, Ependi aga. O zatlaň hiç haýyrlaý. Towugyňam getireýin, ýumurtgaňam, Ependi aga. Ýöne men, Ependi aga, başga haýyş bile geldim-laý, jan agam. Näme haýyş? Seň şu gapdaň daýysy goňşyň ýaşaýar. O näme, Aman gyzyk? Ana, şoň gyzynyň ady näme? Gyzyň ady? Hä. Gül. Hä? Gül. Bor, bor. Ýok, Epen aga, gaýrat et. Gül. Ýa, walla, agşy diýseňem aglaşa Epen aga. Ýöne jan, gaýrat et. Adyny aýdaýsana. Gül how, gül. Gülýän-ä, jan agam, gülýän näne men. Gülşüm şi, agam jan. Adyny aýdaý-da. Araý, nätdiň-aý muny? Soň ady Gül how, Gül ady. Şeýlemi? Ady Gülmi? Hawa. Ana şu Gül bolsa waý Ependi aga. Men şo gülüň bilbili-le. Äý inim. Bilbili bolsaň git-de şo güle gon-da. Meň ýogranyny şo deläm isleýän. Ony bilmämsoň seň ýanyňa geldim-de Ependi aga. Men şoň gowy görýänimi aýtmaga, meň şoň bilen bile durmuş gurmaga meň adamym ýok, hossarym ýok. Sen maňa gaýrat et-de hossar çykaý-da. Düzeljegiňe söz berýäňmi? Söz berýän Ependi aga. Guluň bol diýseň işiňde guluň bolaýyn. Ýöne gaýrat et maňa hossar çyk. Düzelseň bolýar. Düzeleýin Ependi aga. Özüm göreşip, toý şaýyny özüm düzetmeli. Hemme zat. Mende toý taýýarlyk görmäge-de zat ýog-a. Toýa taýýarlyga seň özüň göräýsene. Bar inim, seň üçin. Sag bol Ependi aga, Taňry ýalkasyn. Ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun Ependi aga. Eşitdiň gerek? Eşitdiň dämi? Gör, gör, gör. Gör, gör diýip düýn-ä dikdiň taragyny çalan bolýa. Bize ynanmadyk bolan ol. Bir gül diýip, bir gyz diýip, bir gül diýip. Bizden geçdi. Hawa, dostlaryndan geçdi. Ogurlyk ýapanam şol bize. Hawa-laý, düýnki aç galanymyň sebäbem şundan. Ogursyňam bar-a, towukdaram geçdi. Ana, näme etmeli bor indi? Näme etmeli bor öýdýäň? Men bujaga şişi ýöne goýman. Ondan bar-a, etdir ýöne Äý, beýtmesene. Näme-de bolsa dostumyz, ýöne şoňa aýdaly. Aýdaly. Aýdaly gidip. Gitdik onda. Gitdik onda, näme beýtmeli? Ýör, aýdaly. Özüm ýylar Ependi aga, aýt muny. Özüm. Berekella, berekella. Ependi aga, aýt. Ine, ýorganyň. Asyl sen bar-a, gül diýen bolýaň, sül diýen bolýaň. Bir bar aňsat Ependiň ugruna çykypdyr. Ependi aga meni ogluň edäý, men seň guluň bolaýyn diýen boldy. Ependiň ýanyna gaýdan bolup bar-a, bir gül diýip bizden geçip aýlanyp ýörsüň. Hawa, hawa, bar günä senden eken. Azap çekeni Eý, bize ogurlyk ýapýanam sen ekeniň. Hawa, hawa. Gelip bar zat aýdýanam sen ekeniň. Senden bize dost bolmaz. Eý, oglanlar, beý diýmäňsene-ow, nähili? Näme, näme? Nähili? Gitdik-laý. Gidemok, gitdik. Ýoldaş bolanym bolmanyň oba. Hawa, ýör. Aý, oglanlar, beý Oglanlar, dostlar bolmasa bolmaz-a toý edende-ow. Ependi, sen gaýrat et-de, şularam bir dogry ýola salmaga kömek etsene. Bor inim, seň üçin şu kömegi edeýin men. Ýör hany eşege atlanan Ýör, yzlaryndan ýör ýetmeli. Ependi. Hany men kowşum. Ýör, hany kowşum. Goýun adam goýsun, şuny goýaýyn. Dostlar bolmasa bolmaz ahyry. Nähili adamlar? Haý, haý, han meni yzyna beýdip barsa olaň ýerinden ýetmez. Söz, mindiňmi? Aý, inim, dur, how! Dur, jana. Oýun etdik biz, how, dur. Beýtme daraw, nätdiň muny?